Türkmenistan Nowruz bayramyny belleýär. Bugun 21 mart Türkmen halky milli bahar bayramyny, halkara Nowruz gününi belleýär. Taryhçylaryň tasdiklamagyna görä öz geçmişini gadimiýetden alyp gaýdýan bu bayramçylyk Türkmenistanyň döwlet derejesinde şeýle-de halk arasyna giňden bellenýär. Türkmen halky täzelenişiň we özgörüşiň buýuşlukçysy bolan Nowruz bayramyna ähmiýet berýär. Ýürüýti datly tagamlar taýýarlanyp türkmen maşgalary däp bolan bayramçylyk çärelerine eýerýärler. Adamlar birek-biregi mähir bilen gyzgyn gutlaýarlar. Ýurtda bu bayramçylyga döwlet derejesinde de ähmiýet berilip, adatça esasy bayramçylyk çäreleri paýtagtdan takminan 20 kilometr uzaklykda ýerleşýän Akbuğda etrawynyň ahaly ýaýlasynda geçirilýär. Ol ýerde gara öýlerdikilýär, gazanlar atarylýar, bayramçylygyň geçirilýän ýerine köplenç mezburi getirilýän adamlar dürli çärelere gatnaşýarlar. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki telewizion kanallaryna bugun ýagny 21 martda ýygyderli Nowruz bayramyna bagyşlanan gepleşikler efire berilýär. Adatça bayramçylyk çykyşlaryny paýtagtdan we welaýatlardan gelen medeniýet tutunugy tişgärleri aýdymçydyr sazanlar gatnaşdyrylýar. Olaryň käbirlerine ýalygy towusty ýüzük getirdi diýen ýaly milli oýunlar oýnatdyrylýar. Tans ettirilýär, aýdym aýttyrylýar. Degişme sahnalary goýdurylyp, tomoşaçylar güldürdülýär. Milli libaslary bürülen medeniýet işgärlerine etnografik kompozisiýa döretdirilip, olar ýa gara öýleriň içinde ýa-da daşarda kä türkmen tagamyny bişirýän sahnada kä haly dokuyan ýaly bolup düşülen, käte keçe çekýän ýaly bolup guralan sahnalarda we şoňa meňdeş beýleki guramaçylykly çärelerde suraty alınıp ýurdun telewizion kanallaryna görkezilýär. Ozonum habar berişimiz ýaly bu ýylky Nowruz bayramçylygynyň paýtagtda geçirilýän esasy çärelerine gatnaşmak üçin ýurdun vilayetlarından 800 goloy adam 14 mart günü Aşgabatda gelipdi. Sevitlerden gelen aýdymsal we tans toporlaryna ýol başçylyk edýän vilayet häkimlikleriniň medeniýet bölüminiň işgärleri bilen gurrundaş bolan Aşgabatly Synçy Amamurat Bugaýew her vilayetden ortaça 150 çemet adamyň Nowruz bayramyna görülýän taýýarlyklary gatnaşmak üçin Aşgabat şäherine gelendigini aýtdy. Ýatladyp geçdik, şondan 2 gün ozal ýagny 12 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow diýişli resmiýleri Nowruz bayramyna münasibetli guruljak çäreleri ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi tapşyrypdy. Agdalyan bayramçylyk çäreleriniň bu ýylky tapgyryna gatnaşmak üçin paýtagta gelen raýatlaryň 10 çemesiniň aýtmagyna görä, olar asliýetini degişli häkimlikleriň çäreleri bilen bagly öýler üçin etmeli çykdyjylaryny öz jübilerinden töleýärler. Häkimlikler soňra edilen çykdyjylaryň öwedini dolýar diýip bir-birinden garaşsyz 10 çäreçi adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde bu ýyl Türkmenistanyň Nowruz bayramyna ýowur geçirip köpçülikleýin agaç oturtmak çärelerini de döwlet derejesinde taýýarlyk görülipdi. Ýurdun prezidenti 19 martda geçiren video şekilli maslahatyna Nowruz bayramyna taýýarlygy we onuň dowamyna geçiriljek agaç oturtmak aksiýasyna aýratyn üns berip bu çäreleri ýokary derejede geçirmek barada beren tawşyryklaryny gaýtalady. Prezidentin kararyna görä şu ýyl Türkmenistanyň 3 million agaç nahallary oturdular. Maglumat üçin aýdylsa Nowruz bayramy 2016-njy ýylyň 30-njy noýabrynda UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girizildi. Şol bir wagtyň özünde Merkezi Aziýanyň 5 ýurdunda ýagny Türkmenistanyny, Gazagystanyny, Kyrgyzstanyny, Özbegistanyny we Täjikistanyny şeýle-de Azerbaýjanyň Nowruz bayramy döwlet bayramçylygy hökmüne kabul edildi.